ýagşydyr. Berimsiz beglerden, bahil baýlardan çöle çyksaň erkek çopan ýagşydyr. Goly giň, köňlü dar, çykymsyz handan işiň düşse mert galtaman ýagşydyr. Yigidi ýok eder, ýoksuzluk dert hem, gaýratsyz yigitden gowudur it hem, bigadyr gardaşdan gadyrly ýat hem, nadan dostdan dana düşman ýagşydyr. Bu dünýä maly diýip geçmäň ýagşydan, ýyrak otur muhabbetsiz kişiden, bet galam ýollaşdan, yaman goňşudan, ýuwaşa aýrylyp gaçan ýagşydyr. Bir habar gelipdir aşygyzardan, ýitidir neşterden, soğuktur gardan, sölüýte hatyndan, bet galam erden, eýesine ysy haýwan ýagşydyr. Zelili bar zatdan ölümdür gaty, ölümden ne gaty, kişi minneti, mollalar öwürler, ol kıyamaty, goýsalar bu ýagty jan ýagşydyr.